23-nji ýanwarda Mary şäheriniň ähli edara karhanalarynyň işgärleri arasaçylyk işlerine çekildi. Olara edaralaryň işlerini we ýollaryň kenarlaryny arassalatdylar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertlerini regiondan habar berdi. Ýol kenaryndan her işgäre 3 ädimden yer paýlap berdiler. Ol ýerler pil bilen agdyrmaly, guran otlar aýyrmaly we ýany odalar süýse bilen süpürmeli diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Adatça Türkmenistana döwlet edara karhanalaryna işleýän we büdjetden aýlyk alýan raýatlar şoňa meňzeş köpçülik çärelerini hemde mejburi arasaçylyk işlerine çykarylýar. Ýöne bu sapar Maryda hususy edara karhanalarynyň işgärleri hem köçä çykarylyp arasaçylyk işlerine çekildi. Diňe büdjet işgärlerde leýsem hususy edaralar we dukanlar hem öz uçastaklaryny ýol gyralaryny arassalamaly diýip buyruk berildi diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Etraplardaky döwlet edara karhanalarynyň işgärlerine Mary Bayramaly magistral ýolunyň gyrasyna çöp çalamlar çapdyryldy we çapylan çöpler olara otladyldy. Muny habarçy aýtdy. Ýöne bu ýerde ýene-de bir ýagdaý bar, ýagny etraplardaky karhanalaryň büdjet işgärleriniň arasyna özleri ýowara çykman öz orunlaryny hakyna tutma adam uğrayan raýatlar hem bar. Olar öz deregine adam tutýarlar. Tutýan adamlaryna 16 manatdan pul berýärler diýip habarçy berdi. Maryda güýçli dep günne alınıp barlayan arasaçylyk işleriniň anyk sebäpleri aýdylmaýar. Ýöne habarçynyň maglumatlaryna görä vilayatda döwlet gödäwçilik gullugynyň işgärleri aýlanýar. Olaryň haýsy edara haçan barjagy belli däl, duýdurman aýlanýarlar. Şol sebäpden ähli edaralara gödäwçilik gullugynyň barlyklaryna taýin bolmak tawşyryldy diýip habarçy sözüne goşdy. Onuň maglumatlaryna görä döwlet gödäwçilik gullugynyň barlawçylarynyň Bayramaly şäherine de barmagyna garaşlýar. Bayramaly şäheriniň içinde hem Mary şäherine ýaly güýçli arasaçylyk işlerini geçirýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Marynyň köçelerini alınıp barlayan soňky giýingerimli arasaçylyk işleri barada Azatlyk radiosy 18-nji ýanwardan bäri habar berip gelýär.